Bilýänsiňiz, ýoldaşlar, biziň ine türkmençiligimizde şeýleräk bir zat bar. Ilki bilen näme, bir ile meňzesem, aýagym deňlesem diýen düşünje bar türkmenlerimizde. Ýogsam bul adamlaryň aýagy kelte. Köp dogan bolup, bir iň kiçisine örtek goýýarlar diýýär. Üýşäp edin, köp dogan. Üýşdüler diýýär. Görkezen gyz nat dakýar diýýär. Şu gyz nähili? Ýok-laý, bu gyzyň uzyndan semiz-laý. Bu gyz nähili? Ýok-laý, munyň kelteden arryk-laý. Bu gyz nähili? Özüm ýaly. A seň özüň nähili? Kirli. Hum, bolýar. Jigim, kirli bolsaň, bizem guda bolduk. Hawa. Ertir sagat sekizde gaýyn ýerinden, guda ýerden görmäne gelýärler. Senem ýuwunda boýnuň çorundan bir aýyr, bolýamy? Şo wagt agalaryna sorag berýär diýýär. Men-ä ýuwunsam olaram gelmez-ä diýipdir. Ýaňky illerini üýşäp edin öýerdiler diýýär. Üýşüp öýerdiler. Agşam ýigidi gyzyň ýanyna eltdiler diýýär. Barmajygyny oýnap otur diýýär, şeýdip barmajygyny aýlap diýýär, şeýdip. Barmajygyny aýlap, iki sagat boldy, üç sagat boldy, ýöne barmagyny aýlap otur, geplänok diýýär. Gyz, gyzyň diýýär, içi gysýar diýýär, soraýar diýýär. Aý oglan, seň başga-da bilýän zadyň barmy diýip diýýär. Hawa bilýän, yza-da aýlap bilýän diýipdir. Ýaňky gelen gyz soraýar diýýär oglandan, Aý oglan, men-ä size myhman bolup geldim. Ertir men kim, kimden ýaşynmaly, kime görünmeli, kime görünmeli däl diýipdir. Wah, jan dogan, şu kime görünseň görün, ýöne ertirden ýaňry maňa bir görünme diýip-de jogap beripdir.